ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. ووقتی که حضرت موسی öz قومuna qaharlı ve qəmgin bolup öwrülüp gelenini aytdı. Ne beýle yaman halife bolduňuz menden soň. Aya Perwerdigarıňyzyň emrine howlukdyňyzmy? O Tewrat özünde ýazylan taxtalary taşlady. O özüniň dogany Harunyň başyndaky saçyndan tutup özüni çekdi. Harun aýtdy: Ey ejemiň ogly, tahqiq bu cemaatlar meni zayıf bildiler ve yakin galdy meni öldürsinler. Pes indi düşmanlaryny maňa güldürme ve meni zalimlerden hesap etme dedi. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Musa aýtdy: Perwerdegara, dogonumyň hakynda eden hatalarymny affet ve dogonumyň da günahlarını affet ve bizi öz rahmetine dahil et ve sen rahmet diýenleriň rahmet diýenleriňdirsiň. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. Tahqiq ol tor adamlar ike tanağa ibadet edipdiler, tizlikde şolara Huda tarafından dünyada gazap ve horluk ve rüswalyk yeter. Ve biz şu tariqa ceza berermiz yalanny nisbet berýänlere. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Ve ol tor adamlar ike teleke işlerini edipdiler, ondan soň tövbe edip iman getiripdiler. Tahqiq sen Perwerdigaryň tövbe edenden soň mağfiret etýän we rahmet diýendir. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. ووقتی که Musa'nın qaharı ayrılıp sakit bolanda Tevrat ýazyl taxtalary eline aldy. Oşonda ýazylan zatlarda Hudadan gorkýanlara hidayet bardyr we rahmet bardyr. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. Musa öz qowmundan 70 nefer ihtiyar etdi. Biziň tayin eden wagtymyza alyp gelmek üçin. Pes wagty ki şolaryny zelzele gereftar edip helak edenne Musa aýtdy: Ey Perwerdigarym, eger isteseňdi şolaryny we meni mundan ozal helak ederdin. Aya bizi nadanlaryň eden işleri sebäpli helak etjekmi? Bu iş hiç zat däldir, meger sen imtihan we azmaýyş etmekligiňdir. Şoň wasileti bilen sen bendelerini gumrah edersin we istesen hidayet edersin. Sen biziň Mevlamyzsın
bizi affet we bize rahmet. Ve sen affet diýenleriň ýaxşyragydyrsyň.